Biz ve siz hödürleýär. Wagtym egnimden masyp ayakta duran soň gol zot ýalar. Urşgy turan soň batyr köpelip hyzmat bolsa aýtdy ýaly. Hey, yalandan gülüp ýa-da diýdim. Yalanlary görüp ýa-da diýdim. Hiç kime sır bildirmän. Sarıdan daly bu gömün. Ey menim yalancı dünyam, niçin beýle gowy görünýär? Tanaýyn daşyndaky insanlary onca adamdan bar edili görmän. Ey menim yalancı dünyam, niçin beýle gowy görünýär? Tanaýyn daşyndaky insanlary onca adamdan bar edili görmän. Kakan wagtym yüzüme yapılan kapy, namusaryň nämedigini öwretdi. Bu durmuşda ýeke çapçak atyňy ile bermän çapylýany görkezdi. Hey, yalandan gülüp ýa-da diýdim. Yalanlary görüp ýa-da diýdim. Hiç kime sır bildirmän. Sırdan daly bu gömün. Ey menim yalancı dünyam, niçin beýle gowy görünýär? Tanaýyn daşyndaky insanlary onca adamdan bar edili görmän. Ey menim yalancı dünyam, niçin beýle gowy görünýär? Tanaýyn daşyndaky insanlary onca adamdan bar edili görmän. Biz ve siz YouTube kanaly hödürleýär.